Türkmenistanyň Dermanlyk ösümlikleri adly kitabynyň 17-nji neşriniň şeýle-de Saglyk goraýyş ulgamyna yetilen sepgetler adly kitabynyň tanyşdyrlyş dabarlary geçirildi. Nowatdaky neşir gahrman arkadamyzyň düýpli ilmi ensiklopediýasynyň üstüne ýetirmek bilen diýarymyzyň ösümlik dünýäsiniň keselleri bejermekdäki möhüm we tebegi gorlary boýunça gymmatly maglumatlary okujalara ýetirýär. Türkmenistanyň Dermanlyk ösümlikleri adly kitabynyň 17-nji neşri ozalkylarda bolşy ýaly Dermanlyk ösümlikleriň häsiýetnamasy hemde maglumatnama diýen iki bölümden ibaratdyr. Kitabyň bablaryna gelip çykyşy ösümlikden bolan gymmatly, şypaly hazyna hasaplanylýan 107 sany dermanlyk ösümlik barada dolu we düýpli maglumat berilýär. Çykyşlarda ilmi neşriň diňe bir halkara lukmançylyk jemgyýetçiligine däl, eýsem giň okujalar köpçüligine hem uly gyzyklanma döredýänligi, şeýle-de uly meşhurlukdan peýdalanýanlygyny yktarly. Türkmen topragyna bitýän dermanlyk ösümlikler hemde milli fitoterapiýa baradaky bu öz bolşy ilmi ensiklopediýik iş dünýäniň köp dillerine terjime edilip, daşary ýurt okujalarynyň millionlarçasyna el ýeterli edildi. Ol ýurdumyzda lukmançylygyň dürli ugurlary boýunça iş alyp barýan hünärmenliň golanmasyna öwrüli.